Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün size bir kıssaly ýagdaýda bir bolmadyk ýa bir nähoş habary ýetireýin diýdim. Olam näme bilen bagly? Bizim kardeşimiz Umida Bekjanowa dün öýlen Türkiýede Türk polisi mi ýa grazdan eşikli özlerini polis diýip atlandyran adamlar bilen öýüne gelip öýünden tutsak edip şol deportasiýonly lagerda ýerleşdirdiler. Nähil bolup geçdi, nämeler bolupdyr, nämeler boljak şu barada men halk köpçüligine, ýurtdaşlarymyza, kardeşlerimize habar ýetireýin diýdim. Men ýoksam şuň ýerden berjekdim habary, ýa abetde urakları unutana harna. Aňyrdan şol adwokatdan dogry dürüst netije habar alýansa garaşaýl diýip oturduk. Habar gelensen netide dogryrak maglumat bermekçi bolýar. Ilkinji nowatda näme bolup geçdi? Bilsiniz ýaly şuň ýerden goýulan video rolik bardyr ýemede şol Umida hanym saparagy men 3 bolup çykyş edipdik. Ol ýazgy 31-nji dekabr, 31-nji ýanwar 25-nji ýylda ýazylypdy. Şol Umida açan şol taýda video möhledini özüne aýtman, ýa-ni sentýabrda berilen widan oktyýabrda hökümet tarapy, Türkmenistan tarapy ýatyrypdyr. Diýmek ol köçä çykan ýerine tutulup deportasiýa edilmeli. Özüne daýdylan zat ýok. Ýöne haçan belli bolýar, şo bankdan ýeme gelýär, sapşyny gelýär, habar gelýär. Biz sen diýär ýemaňy diýär, şo bank kartçykaň diýär. Yapýar sebäp sen bärde ýaşamak mümkinçiligiň ýok diýenden soňra bilip galýar. Ine şondan soň biz atlary göz ýetirdik. Meni türkmençelap aýtsak ýagdan gyl sowran ýaladip hiç kim aýtman tutan ýerine deport edip şo taýda näkede jökeldirdi. O diýeni bolmady, soň olu bana garaşyp geldiler. Bizim şo taýda şonu ýazyp etdik, bardyk eger Umida kardeşimiz saklanan ýagdaýyny näme bilen boljagyny, näme bilen barlygyny aýdyp berdik şo taýda. Ine şondan siz eger gören bolsaňyz, görüp geçen bolsaňyz, dinleýän bolsaňyz netije çykararsyňyz ýurtdaşlar. Bular garaşyp ýanwar geçdi, fevral, mart, aprel, maýyň aýagyny bular tüýü ýeten bunu başga ýollar tutsak etmeň uğruna çykdylar. Nähil ýolyny men öz versiýamy aýdyp berem. Umida işleyen yerine öýünden çykman ýaşady şunça aýlap. Şol ýanwar aýyndan bäri hiç erik çykan adam, ýören adam, ne magazyny, ne köçelerde, ne otaýdy, ne butaýdy. Näme etse de, näme çykyş etse de şol işleýän ýerine çykyş edip halk bilen gürleşip öz pikirini aýdyp oturan diýen kardeşime. Ondan onun nerdedigini bilmek bular üçin, Paris üçin ýa Türkmenistanyň mehemmeti üçin anzat iş däldi. Dogrusyny aýtsak, İstanbul gidip ýatar megapolis otaýdy. 17 milyon ýylat ýaşaýar. Bular näme diýeni men düşünjem, bilýäňiz de Umida hanyň körpe ogly türmede ýaty, ulu ogluny eline 2 çagazy olardy. Ne gazanç bar, ne düşegünt bar, ne iş bar. Hökümet bulara azar berip berdi. Ejeleriniň alyp barýan şol ýanky hukuk goraýjy ýa-da syýasy işler üçin. Bir ogly türmede, körpe ogly türmede. Şonda da Umida hanyň çykyşyny beseden şuňa çeldi. Ondan men soňra habarly boldum. Gelenden soňra aýtdy harmra da diýdi, Umida jaňa ulu gelinimi getirdim, bärik Türkiýe diýdi, sebäp diýdi. Men bärde bar kazanınca pulum diýdi. Olary ýetişdirip bilemek diýdi, kömek etme. Goý gelsin işlesin diýip beni ştat çağırdım, geldi diýdi. Menim eger öňünden soran bolsa getireýin diýen bolsa men ýok getirme diýip aýdardım. Näme üçin? Sebäp biz eýen bir ýollar kän geçdik. Men pikir edýär, özüne tapıp bilen aklar nerdedigini Umida hanymyň. Eger şu gelin getirse, hökman gelini bilen duşuşar. Gelini de ol. Diýmek ýa gelini geler oň içerisine, ýa özü barar geliniň üstüne. Şey dip bular şol aňyrky gelinini men pikirimçe şol balyk tutulany çengeň ucuna dakylýar, balyk dişleri ýalbyrda.
Ine şonet uğradılan bolmalysa gelin. Ol habarlym o gelin bir habar men günahym götürme. Ýöne şonu aňyrky meheme şu rol oýnady. Ya ullunny hatta kiri. Gelin gelýär, öz gelini getirip öz bolýanjy öýüne saklaya, umydy. Soňra ol öňkü işläp gaýdan bir ýeri bar. Tanıyan babasy nämesi bilemek bir näme diýär olar. Ýol başlatyny. Ine şo tak bar, şo öňkü işläp gaýdan ýerine öz gelinini ýerleşdirýär. On geleni diýen bir ay boldy ýa bolana, ondan olar anyklyğa, nirde ýaşa o gelin, şol öýde kim bar başa, kim gelip çykýar, ýerler da daşyn oturýar, için oturýar. Ondan bu gelini şol işleýän ýerine baryp, ýa-ni ýygyna düşüp öýüne gelýärler. Ine sen aýt şunu tanıyan şu barmy ýok, ol bilemek diýipdir. Men tanamak diýipdir başda. Soňra o gelen adamlaryň elinden telefonuny alyp, ine işinden umydan telefonuny ýemesini ikisiniň arasynda WhatsApp'da gepleşigini mezun açyp görkezipdir. Olam ahir soň aýdypdyr, "Howa tanıyan şeýle tanışlygym bar" diýipdir de, ýöne ol garyndaşlygym diýip aýtmandyr. Ondan şo gelen adamlar şol öýüň içini söküpdirler. İçin barlapdyrlar, egin eşigini akan edipdirler. Bular näme haqqy bar eger hökümetden ya prokuroryň gol çekilen kagazy bolmazdan öý barlamak ya öý dökmek bolanaga. Dünýä döwletleriň hemmesiginde deňrek kanun, şular ýaly kada kanun bar. Ýok. Bular etçegin edip şo taýda onu bunu gysap başlapdyrlar ýaşgerini. Onu ahir soň çyda bilmän, aýdypdyr. Başta gelme, öýde polis bar diýipdir. Soňam aýdypdyr, gelýän ýaly gyssan bolmaly, mezur edipdirler o gelini. Bilem polis ýok diýipdir, bilem kursap öýe girse ine öňünde dur diýdi, geldiňmi diýip. Şeýdip umydany Allah ýoly bilen tutup awtobusa mindirip alyp gidýär. Soňam muny şol awtobusyň içinde 4 sagatlap saklaýarlar. Deportasiýony lagera salmazdan öňürti. Soňam şol deportasiýon lagera baryp girene, ine bilen bir haýwan derejesinde de gürleşmediler diýär, şeýle azgyrlyp insanlyk ýok diýär şo taýda. Şolar ýaly, "Hay gelaýdyňmy" diýip ýylgyryp durdy ýa, ol soraga diýen adam. Näme berdi ýylgyraly, näme bar diýse biz sana diýe uzakdan ne garaşyp otyrdyk diýen ýaly, ne terze görüň edipdirler. Ine düýünki bolan görüň. Ondan şu umyda saklananna jaň edip geçipdir biziň kardeşlerimiziň bir kysanagyny. Ine olar ýaňky duran ýerinde şol umyda entek öýünden akidilen wagtyndan bir 10 minut 15 minut geçmäke adwokat tutýarlar. Bir adwokatymda bir näse işläp ber, men sanyň anyklygyna oturmaýyn şu magal ýöne işler gidip otyr, adwokatly meselede ýeter. Enne şol advokat emma şol tutsak edilen ýeri we Katıköy diýen bir hilada bar o türkçe. Şu tak bar ýa boldy. Başta aýdýaly berdi bizde däl, nire bizden bilem zat diýen ýer gün pisan pawurjak bolup dur. Baran adwokatym gaty daýaw adam, ondan talap edipdir. Aýdypdyr ene bizde diýip. Ondan şo bilen duşuk sorapdyr, başda bermändirler. Ene uzaklygym şol duşuga garaşyp ahir soňuna şundan bir sagat dozul advokat Umida hanım bilen duşuga girýär, ýarym sagat 40 minut gülleşýärler, telefonlaryny alýarlar, bermeli ýerlerine aýdýarlar. Ondan şo taýda advokat şondan çykandan soň karar alýar, suwda geçirmek barada arda ýazýar, şolum kanagatlandyrýar. Inni biziň Umida kardeşimiziň ykbalyny ýani näme jenaýet edipdir, aňyk hökümet Türkmenistan näme ýükleýär, ine Türk kaziýetine çözülmeli bar. Ýene de bir zat, wajyp zat ýurtdaşlar ol keminämizi ogurlap gidişleri ýaly, ýa öň ýanyna o Farhat Durdyýew ogurlap gidişleri ýaly, ol ýadan gyl sogran ýaly dip akidiljek aladasy ýok. Indi iş tuda geçýär. Şol bir wagtyň özünde de adwokatlyk gaty akylly hereket edipdirler. Adwokatlar diýip aýdýan bir adam däl o taýda. Bütün gidip beten adwokat büro ama habar geldi. Atdan tutup oturmaýyn, wagty gelende öýlerin belki çykyş edip aýdar. Ine şolar Türkiýe ähli mass mediasyny
televizyonyasına, radiosuna, neşriýatyna hemmejine çykypdyrlar, habar beripdirler. Ine şu gün Türkiýede şular ýaly ýagdaý bolup geçdi. Ine Türkmenistanly ine Zenan şurada türme basıldı dip. Yani deport edilecek. Hiçbir suud edilmeden suud çareler geçirilmeden. Enne bir cemiyete barıp yetti. Enne odal Endüstriyada aitmal zat var. Bir iş gurnap verin. Elbette Türkmenistan'ın mahkemesi bilen Türkmenistan'ın yankı bir Türkiye'deki konsolluğu ve ilçihanesi. Olurum, o sol mahkemen gönü işar olmasa da gönü agenti haberçisi. Ine şula gurunna yaşılır. Bir döwürden märi ýygyny düşüp böyle bir habarly. O keminämiz 3 ýyl goly wagt ýydarlar bolsalar, umydanym şondan bärrak 2 ýyla doly ýygyny düşüp böyle. Inni olar kim bilen bärde nädip gulalaşyp beýlekler, öňküler alyp gitdiler diýildi. Sebäp Türkmenistanyň mahkemesi bilen Türkiýanyň ýa-ni milli istihbarat ýa-ni taşkylaty MİT diýende ine şolar gatnaşygy bar öýdara. Ine şolar şu işler gurnap berin. Aňalky mahkeme bilen Türkiýanyň ine ýa-ni şol men mahkemesi diýýän öýdilmede düşnükli bolar ýa. Indi bular bastyr ýustur edip, geýdilik ýol bilen Türkmenistany akitmek hukugundan mahrum boldular. Eýem sebäp Türkiýanyň emme metbugatyna ýaýrady bu gurrun. Habar berildi. Indi olar ýuwaş-ýuwaş çykyş edip başlarlar. Ýoksam bu oýuny nädip gurunýarlar bular. Ona maýdyk geçeň. Indi bir hökümete garşy duranmada da 34 ýyl bolupdyr. Indi bular oýnaýan oýuny ya metodyny biz bile bilmedimiz çykdy. Çeke çekmedimiz çykdy diýişýär. Bular näme diýär? Bir ýerine ýygnajak bolsalar, menem sorsaňy ine öňüni gawatlap goýýarlar. Ine şu 5-nji gün din çalyş günü Türkiýede göre musulmançylyk bolmasaň 5-nji gün hem mescide gidýär, iş ýok. Diýmek umydany 4-nji gün ýygnaýaly 5-nji gün hiç ýerde şu barada habar çykmady, hiç kim bilmesin, hiç kim ýydarlamasyn, adwokatlaram gelmesin. O 5-nji gün neçe 6-njy otkynym ýene de hiç kim işlänmekde kontorlarda. Yani Ýewropa möhlet bilen. Diýmek biz Ýewropa döwletlerine hukuk goraýjy goramalar, halkara goramalar hiç bir bilen habarlaşyp ýa-da gysagly ýagdaýda karar kabul etmek mümkinçiligimiz ýok. Ine şoňa gawatlap edýärler Türkmenistanyň KGB'si, MHM'si. Şo öňküje gelýän oýlary, öňküje heňäme olar täze oýuny oýlap tapyp bilenler. Keminämizem şey edip ýygnandylar, üniversitede Türkiýede ine şol ýa-ni dini bayramçylyk onun bir gün ine hiç kim yok, hiç yerde son kadiyet işe başladı. Ona sellem meni tayyarlap çıkır 26 sene advokat bar ya vali eline kağıt veriyorlar deport dip hani bollu oturdu. Hiç kim hiç de edene barp mol advokat benim biz gurlaşımda. Hiç kim. Yani biz aittik sonra indi biz başka yoldan gider. Şon için bizim ahli yani Türkiye'de işleyen yaşayan kardeşlerimiz var, meclis agzalar. Hemmejiginin öz eli bilen ýazyp gol çeken hatları var. Eger bardy geldi maňa bir zat bolsa, maňa hosarlyk etçi, şol adamlar men şolary öz ykbalymyny ýa nirde nähili suud düşünşme wamy düşünmekligi wamy ýa başga bir ýa-ni syýasy işlerde mi ýa aýdaýly döwletary hökümetdary ýa polis bilen, suud bilen, prokuratura bilen näme masmede bilen bizim hak hukumymyzy goramak şu adamlara ýasyp 4 adamyň ady ýazyldy şu taýda. Şonuň 4-üň biri men. Beýlekler özleri aýdar wagty gelende. Ine şu mahar umyda kardeşimiz saklanmaka 15-20 minut geçmen adwokatlara ýa işe başlady. Aýdyrlyk habar berilip gitdiler duran ýerine. Ene şu gün eýem bir näçe adwokat işläp ber. Howa elbetde ansatdalyk bir iş howa. Yani haçan adamlar taýýarlykly bolanmy, aňa düşmanyny tanamak gerekdi. Onu şolar ýaly operativni işlemek bize zerurdy gerekdi. Şu günkü ýerden goýulan video rolik bar, üçümizin eden çykyp, olam şol
Eger bardy geldi umyda kärdesin başyna bir iş düşdi. Ine şu gurruňy bizine yanvar aýynyň 31-ine dipdik diýilen eme goýuldy. Ondan başga da Umyda hanym ödeden çykyşlary bar. Onam eger tutulan ýagdaýymda ýaýratmaga ursat berýärdi. Olam Amerikada da var, Ýewropada da var, ýene bir ýerde de var, Türkiýede de var. Olara mene ýuwaş-ýuwaş ekrany gelip başlar. Inni soňky häzir şutaýdy gurrungy daga çekdirmän aýtjak bolýan zadym. Ýani şol soňky gelen habar, adwokatdan gelen habar. Eýýam şol işi suwtda çözülmek barada karary alypdyr. Inni biziň Umyda kardeşimiziň işi Türkiýede suwt mejlisinde garaljak. Suwt oňa näme günä bildirýär? Ya aňa tarap gelip suwtda näme günä bildirýär? Aýdylýan zat inni hamany bu ýöňkelýän güne 200 näme diýe. Ýeme adamlary ýa-ni pitnä galyrýar, adamlar başbadorlygy ýeme çagyryş edýär diýip ene şular ýaly aýplama bilen günä ýükläpdirler. Umydaň üstüne aňa tarap ýeme dokun ağaçtan habary ýok diýilse bular 4 milyona yetmeyen halkımız ızana çulan edip den artından köpesini devletlerde bulguruna edip işletip görün yadına şonak bilen maşulatlara aydiyan adam pitnesi bolýar. Bolýar göreli. Ene diýmek enne Türkiýede hemme mass media habarly. Şu zatlardan advokat ýetiripdir hemme ýere. Haberde edilen iş näme? Amerikada geldi karif maşgalası bilen işläpdi, bilýärsi dol, golasyny aldylar. Ondan o taýda çemen öräýba düň geceden märine men bilen her 10 minutdan habarlaşypdy. Bir tapar işin başyny tutup ýol başçylyk edip kömek edip hakyky duýgudaşlyk arkadaşlygyny şol edip otyr. Sag bolsun, taňry alkasyn. Ene biziň evet kardeşimiz var o taýda ýene de Amerikada. Oğlunur hanım olam mene düýün şu habar estilerinin märi şu gün men ýatanrym diýip pikir edemek elinden geleni edip otyr ähli işini kömegini. Beýleki kardeşlerimizin türkdäkilerim hiç kim müzörün agam salparyn agam gaýtan öňküden metal hyjylyk hereket edip başladylar. Yerli yerden näme gerek bolsa öz aramyzdan özümüz tapyp özümüz öňürüp özümüz çykaryp adwokatynyň beýlekisine ýola goýduk işläp otyrlar. Sag bolsun hemme kardeşlerimiz şol sana çemen han olam öz dogurluk el kömegine uğratdy. Biz halka ýüz tutamdak bize şu meselede adwokat tutmagy kömek edin pul uğradyn diýip ýok. Onu biz öz kardeşimiz şu ýola düşen adamlar özümüz birek goraman başarmaly şoň üçin özümüz edip otyr. Ýok. Biz şol sizin Türkmenistan'ı himayet edecek ya da ene bir sizin ýanky hazinanyňyza mendenim goşandym bolsun diýip uğradýan kömegiňiz bar bolsa, serişdeleriniz bar bolsa, ýurtdaşlar onu höwet bilen kabul eder. Ýöne adwokatymyza kömek edin diýip biz size ýüz tutjak gelse biz düşen ýolumyz bilýär. Bu çarkanlakly ýol gerek bolsa janymyzdan hem geçer. Bu zatlar boyuna alyp çykyldy bu ýollary. Ol anlyk heýwanyň tede gaýrylar düşünmeýänem bolsa biz düşünüp geldik bu ýollary. Ýöne ene şu gün gysgaçyk aýtsa ýagdaýlar şeýlerek ýurtdaşlar. Bular inni görýän keminämizi alyp gitdiler. Hana näme bir şol erkek göbeklisini hökümet diýip özüne atlandyran jenatkar topara garşy duran erkek göbeklisini gorkuzmak, ürküzmek üçin keminämizi denekledi we gitdiler. Inni denarlar erkeklerden hem aktiv çıkış edip oty kemine gideni bilen iş toktarına gaýtam göýjedi boli. Inni gelin inni şu umydany alyp görel şular näder kadip inni oýnap oturan oýunlary. Odol aýdyldy size aňyrk oturarlar. Bagyşlaşmasak ýokdur. Siz elbette bizi gynandyrwan bilersiňiz. Gerek bolsa ağladyrwan bilersiňiz ýetkilemedi tanamak üçin. Ýöne sizin çekjek jeberiňiz sizin yitirjek adamlaryňyň sany. 7 pyştyňyza 7 neberäňize ýeterlik bor. Şol men aýdýan size.
Hiç kahır, gazap, söğüş, payıştı, hiç de. Men dedi, kanun bilen getiren ertmeli yerinize hemmeni. Cevap vereceksiniz. Şonu aýdaýyn. İnne asman alındı, yere çekaýyn. Siz ema Orsiýadyň öňkü parlament başlygy bardy, Ruslan Hazbulatow diýip milleti çeçen. Şoň bir aýdan bir genial sözi var. Men şonu elmedam ýatlak gelýän, aýdyp gelýän, mümkin bolan ýerinde. Biz diýe şular ýaly taply adam diýdi. Bizi diýe egreldip bolar diýe. Ýöne döwüp bolmaz diýe. Ine bizim şo tipdäki adamlar bizi ýemşerdibem bolar, egreldibem bolar, agladybem bolar, eňledibem bolar, ýöne döwüp bolmaz. Türkmen halky şodur. Şoň üçin çykan ogulgyýlary mene şutaýdy. Ine ýurtdaşlar, gysgaça size şu habary ýetireýin diýdim. Galan habarlarym ine mümkin gadar şugun mor erti bor, büýürgün bor, günne durly ýerden ýetirer durarsa, kimde beýleki mass media, dünýä habar beriş terişdeleri bele çykyp, şol umyda barada maglumat aljak bolsa ýa çap etjek bolsa biz kapymyz açyk, gelip bilersiňiz, sorap bilersiňiz. Men adresim, telefonum hemme ýerde bar ýa dur. Şonu aýdaýyn. Sag bolun ýurtdaşlar, saglykda görşeliň.